Türkmenistan'da ýylatyň agramly bölegi ýurtda dowam edýän azyk krizisiniň fonuna döwlet dukanlarynyň subsidiýalenen ýymy tönümlerine garaşly galýan wagty häkimetler 2000 manatdan ýokary aýlyk alýan adamlaryň maşgalalaryna subsidiýalenen azyk önümlerini bermegi besetmegi planlaşdyrýar. Ýylatyň garyplyk derejesi boýunça anyk statistiki sanlaryň eli ýetersiz ýurduna käbir barlykly adamlar ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän maşgalalara ýardym elini uzatyp başlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap vilayatynyň Fara etrawyna döwlet edara kärhanalarynyň 2000 manatdan ýokary aýlyk alýan işgärleriniň maşgalalaryna döwlet tarapyndan öpçün edilýän ýeňillikli azyk önümleriniň berilmeginiň besedilmegine garaşlýanyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä täze çäklendirmeler kanun goraýjy edaralaryň işgärlerini, şol sany polis işgärlerini, mektep müdürlerini, lukmanları we beýleki jogapkär işgärleri öd üçin alar. 2000 manat valyutanyň resmi alış-çalış bahasyna görä $570, gara bazaryň narhy boýunça $50 barabar bolýar. Galbertede ýeňillikli adyk önümlerinden mahrum edilmegi ahmal hojalyklaryň sanynyň soňu bilen giňeldijekdigi barada maglumatlar bar. Häzirlikçe bu maglumatyň jekme-jekligi ma'lum näl. Bu aralykda ýylat agyr azyk krizisi bilen ýüzbe-ýüz galýan wagty barlykly adamlaryň eli ýuky hojalyklara ýardym edip başlanygy barada habarlar bar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 13 may güni Saýed etrawynyň Bäşim Serdar adyna Daýhan birleşigine we ýene bir obasyna bir barlykly adamyň Toyota kysymly pick-up ulugy bilen garyp maşgalalary pul we azyk önümlerini paýlanygyny habar berýär. 13 maýda Türkmenistanda Orada bayram bellenip geçildi. Habarçynyň maglumatlaryna görä yerli ýaşaýjylara azyk paýlan ulugyň Aşgabat belgisi ünüs çekdi. Yerli ýaşaýjylar ulugyň hususy eýeçiligi degişlidigini aýdýarlar. Ulugda bir sürüji we nätanyş haýyr sahabatçy adam bar ekeni. Bäşim Serdar Daýhan birleşiginiň ýaşaýjylary nätanyş haýyr sahabatçynyň diňe laýdan salynan pagsaly jaýlarda ýaşaýan adamlara azyk we maliýe kömegini berenligini aýdýarlar. Bir yerli ýaşaýjynyň sözlerine görä nätanyş adam bir hojalyga 9000 manat meçberine maliýe kömegini beripdir we soňra ol öýüň daş ýüzüne surata düşüripdir. Ol ilki maşgala başyny çagyryp näçe çagaň bar diýip gyzyklany diýip yerli ýaşaýjy aýdýar. Soňra nätanyş adam laýdan salynan pagsaly jaýlaryň howlularyna aýlanyp amatsız şertlerde ýaşaýan hojalyklary şeker we ösümlik ýagy azyk önümlerini paýlapdyr. Saýatda peýda bolan nätanyş haýyr sahabatçynyň şahsiýetini anyklaýan maglumatlar we onuň haýyr sahabat işleri barada başga detallar ma'lum näl. Ýöne 9000 manat meçberine pul kabul eden ýaşaýjy onu tanamaýanyny we özüniň pul kabul edennigi barada hiç şeýle kagyda gol çekmänligini gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýene bir hojalyk nätanyş adamdan 6000 manat meçberine pul kabul edipdir. Başga oba ýaşaýjylaryna da pul paýlany diýip yerli ýaşaýjy tasdikleýär. Oba ýaşaýjylar ykdysady şertleriň agyrlaşýanyny, giň ýaýran işçilik täwäpli özleriniň günü göderen şertleriniň hasda kıynaşýanyny we özleriniň diňe mellek ýerlerini ösdürip ýetişdirýän gök bakçı önümleri bilen gün görýänliklerini aýdýarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä, ýylaty azyk paýlan ulugyň ýüzünden kömek sorap ulgan adamlar bolupdyr. Türkmenistana soňky ýyllarda erwetleşen ykdysady şertler pandemiýanyň fonuna hasy ýitileşdi. Ýylatyň agramly bölegi döwlet tarapyndan kadasyz üpçün edilýän subsidiýalanyň ýymy tönümlerine garaşly galýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary hususy sewda nokatlaryna bahalaryň çenden aşa gymmatlaýanyny habar berýärler. Häkimetler krizisiň arasyna şeker, tuğuk buğdu we ýumurtga ýaly önümleri subsidiýalenen haritlaryň hataryna girdi. Ýöne 17 maýda Azatlyk radiosynyň beýleki bir yerli habarçysy ýumurtganyň subsidiýalenen önümleriň sanynyň aýrylanyny habar berdi. Synçylar ýurtda subsidiýalenen azyk önümleriniň sanynyň giňeldilmegini häkimetleriň ýurtda dowam edýän krizisi boyun almagy hökmüne häsiýetlendirýärler. Azatlyk radiosy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan bir yerli synçy ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi gözgüýüni aşlyk derejesi atlandyrdy. Fara etrawynyň bir ýaşaýjysy ýurtda dowam edýän umumy ýagdaýlary ikinji jahan uruşy ýyllaryna deňeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ýaşaýjylar çağlara berilýän döwlet kömek pullaryna garaşly galýan hojalyklaryň juda köpdigini aýdýarlar. Yerli synçy subsidiýalenen azyk önümler bilen bagly gurrun gowdgalaryna Staliniň front döwri eskerleri girden paýok sistemasyny ýatlaýar. Stalin her gün adamlara 800 gram çörek bererdi. Arkada her gün 100 gram çörek berip bilen okdyp olaýdýar. Yerli synçy entäge mansaply telekeçleriň köpdigini
aýdýar we olaryň girdejisiz maşgalara berýän kömeklerini atlaýar. Olaram bolmasa adamlar döwlete bil baglap açlykdan ölerdi. Bu ýagdaýda adamlar subsidiýalenen önümlerden mahrum bolsa, adamlaryň garyplyk derejesi gedaýçylygy ýeter diýip ýerli synçy sözüni jemleýär. Soňky bir ýyldan gowrak döwürde koronavirus pandemiyasi sebäpli daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen zähmet migrantlarynyň we studentleriniň sosial meseleleriniň hasam artanlygyny olar Azatlyk radiosyna aýdýarlar. Şonuň üçin olar öz seslerini sosial ulgamlar arkaly häkimetlere eşitdirmäge çalışýarlar. Azatlyk radiosu munun daşary ýurtlardaky ýaşaryň döreden Türkmenistanyň ýaşar hereketi barada maglumatlar beripdi. Bu hereketi esaslandyrjylaryň biri Nuriýanyň Azatlyk radiosuna gurrun bermegine görä, olaryň sosial ulgamlar arkaly işleri barha ilerleýär. Her gün bize İstanbul wagty bilen 21:00 biziň efirimiz bolýar, şoňa gatnaşyp öz pikirlerini aýdýanlar bar. Biz esasen sosial ulgamynyň TikTok gönü ýaýlymyny ulanýas. Gönü ýaýlymda biziň alyp barýan efirimizde alyp barjydan daşary iki sanak illeşimizde alyp şolar bilen soraw jogap şekiline we şu taýda da ýüzlerçe Türkmenistan raýatlarymyz gatnaşyp hem efiri dinleýärler hem öz tesbirlerini galdyrýarlar. Ortaça her efir açamyzda biziň efiriň soňuna TikTokda şeýle bir zat bar, näçe adamyň giýreni görkezýär. Köplen şol 4000-5000 torok bizi seyredenler bolýar. Biziň efirimizde gatnaşyp soraw berýänleriň sany, gönü ýaýlymda oturup seyredýänleriň we jogap berýänleriň sany olar 200-300 adama çenli barýar. Ýöne jemi ulgamda alanda 4000-5000 adam efire gelip tomaşa edip gidýär. Dünýäniň her künjegininden Russiýadan okuwçylar baglanýar, Ukrainadan baglanýanlar bar, Ýewropa döwletlerinden baglanýanlar bar, Türkiýanyň özünden bar. Nuriýanyň sözlerine görä, olaryň diskussiýalaryna gatnaşan student ýaşlar, hususan Türkmenistanyň pul ýollamakda kynçylyklar bilen ilteşikli problemalaryny gurrun berýärler. Studentler, talipler in köp öz meselelerini goýýarlar. Olaryň meselesi aglagy görlügi, şol Western Union'dan pul alyp bilmeýänlikleri, viza kartlaryna pullaryny atlaşdyryp bilmeýänlikleri baradaky meseleleri goýgap, indi besteri mundan weýlekçe bilemdok. Näme bolsa bolsun bizni derdimizi şolar ýaly platformalarda duýdurmak üçin elimizden gelen eder, gorkamyz ok diýip öz pikirlerini hiç çekinmän aýdyp berdiler. Daşary ýurtlardaky zähmet migrantlar bolsa, pasport, pandemiýa bilen bagly dören sosial meseleler barasynda habar berýärler diýip ol Azatlyk radiosu bilen söhbetleşigini ýytdy. Zähmet migrantlaryň olaryň köpüsiniň esasy aýdýan zady daşary ýurtlardaky şu getip gören ýurtlarynda pasportlarynyň möhletleriniň dynmagy we şol sanada işlemekdäki bökdönçlükler, zähmet çekmekdäki bolýan problemlara diýerler. Hemem ýollaryň ýapykly sebäpli ýakyn hosarlarynyň Türkmenistana bir aradan çykanyna ýa-da toý bolanda gidip bilmeýänliklerini, şolar bilen sagawlaşyp bilmeýänliklerini we şoňa meňzeş meseleler goýýarlar. Emma ýaşar hereketini esaslandyrjylaryň bir Nuri, Türkmenistanyň içindäki ýaşaryň diskussiýalara gatnaşygynyň pesdigini belläp, munyň internetiň tizliginiň goşakdygy we häkimetleriň interneti berk gödöçükde saklaýanyny bilen baglygyny çaklaýar. Häzirlikçe Türkmenistanyň içinden aktivlik öğrenpes, gynansaňam onu aýdyp biljekkel. Täp diýseňiz Türkmenistanyň içindäki internet ulgamynyň tizliginiň pestligi we VPN ulgamy arkaly girip bolýanlygy sebäpli, olaryň köpüsinde VPN-niň ýok, bu sebäpli bu efirlere sen edip gatnaşyp bilýänler öýdenmok. TikTok ulgamy, YouTube ulgamy Türkmenistanda uly senzura bilen blokdadyr we şolaryň hiç ýeri görüp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Şol wagtyň özünden Nuri, sosial ulgamlardaky diskussiýalaryna häkimetleriň siýasatlaryny gollap çykyş edýänleriň hem gatnaşýanyny ýaýar. Gelýärler we siziň aýdýanlaryňyz ýalan, bu zatlar beýle däl. O Türkmenistanyň içinde gülýal durmuşymyz bar. Türkmenistan hökümetiniň gülýal sistemasynyň bardygyny we onu tarifleýänlerim bar. Biz olary da öz elimizden gelenligiçe düşündirjek bolýas, olar bilen açyk demokratik usulla öz diskussiýamyzy geçirýäris. Biz bize gelen efire gatnaşan illeşlerimizden hem
pikirlerine de hormat koýarys. Her kim öz pikirini aýtmaly, olan bolmaly, gelsinler aýtsınlar, biz ona hiç il garşylygymyz ýok. Nur sözünün dowamyna Türkmenistana demokratik halk häkimiýetiniň gurulmagy urunna tagallalaryny dowam etdirmekçidigini Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşýän aýtdy. Onuň pikirleri bilen bagly türkmen resmiýetlerinden kommentariýa alyp bolmady. Şeýle de daşary ýurtlardaky türkmen ýaşlarynyň sosial meseleleri barada Türkmenistanyň magtumuly adynaky ýaşar gurumasyna ýollan hatymyda hem jogap berilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçylary Russiýada hemişelik göçmek statusyny almak isleýän Türkmenistan raýatlarynyň ýüzbe-ýüz bolýan meseleleri barada habar berýärler. Habarçylaryň maglumatlaryna görä Aşgabatdaky Rus konsulhanasynyň goloýunda ýaşaýan iki Türkmenistanly erkek adam Russiýa hemişelik göçmek isleýän raýatlaryň ýüz tutmalaryny doldurmak, Russiýada wagtlyň ýaşaýyş ruhudyny almak, anketa doldurmak ýaly işler üçin tölegli hyzmatlary hödürleýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri bu iki raýaty Türkmenistanlaryň ýurdu köpçüliklerini terk etmegine ýardam bermekde aýplaýar. Azatlyk radiosy soňky ýyllarda Türkmenistanyň Russiýa hemişelik göçmek statusyny eýe bolmak isleýän Türkmenistan raýatlarynyň sanynyň artýanlygy barada habar berdi. Ýa-ni ýakyny Türkmenistan raýatlarynyň Russiýada hemişelik ýaşaýyş ruhudyny almaklary üçin zerur bolan dokumentleriň doldurulmagyna käbir meseleler ýüze çykypdyr we bu urlar boýunça tölegli hyzmat hödürleýän iki Türkmenistan raýat ýüze çykan meselelere il teşkili hasaplanýar. Azatlyk radiosu bu iki raýatyň şahsiýetini anyklaýan maglumatlary aýan etmekden saklanýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmenistany hemişelik terk eden ençeme raýatlar Moskwa barandan soňra özleriniň ýüz tutmalarynyň ýalňyş doldurulynyny bilip galýar. Olaryň ýüz tutmalary Russiýada hemişelik ýaşaýyş ruhudyny almagy dälde, wagtlyň ýaşaýyş ruhudyny almagy niýetlenip doldurulypdyr. Dokumentler ýalňyş doldurulan Türkmenistanlar Türkmenistanyň Moskwadaky ilçihanasyna ýüz tutupdyrlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä Aşgabatdaky Rus konsulhanasy doldurulmaly ýüz tutmalar üçin Türkmenistanlary agdalýan iki raýatyň tölegli hyzmatlarynyň peýdalanmagy urukdurýar. Olar RVP ýagny Russiýada wagtlyň ýaşaýyş ruhudyny almagy deýişli blankalary Nungmanada dolduryan ekeni. Şeýle-de olar Russiýada hemişelik göçmek statusyny almagy deýişli çakylyk hat üçin raýatlardan $850 soryan ekeni. 2020-nji ýyla çenli Türkmenistanyň ykdysady şertleriň yaramazlaşmagy bilen has köp adam eklenç gözlegine wagtlyň ýa-da hemişelik daşary ýurtlara çykmagy ýykyn edýärdi. Pandemiýa sebäpli halkara gatnawlaryň ýatyrylmagyndan soňra bu meýiller baradaky jekme-jeklikler aýdyň näl. 2019-njy ýylyň martynda Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri soňky 10 ýylda 2 milliona goly Türkmenistanlynyň ýurdy uzak möhlet esasy terk edenligini habar berdi. Bu aralykda soňky ýyllarda Russiýanyň raýatlygyny alýan Merkez Aziýalylaryň sany artýar. Voice of Central Asia neşriniň geçen fevralda Russiýanyň içeri işler ministrliginiň sanyna salgynyp çap eden hasabatyna görä 2020-nji ýylda 145 000 Merkez Aziýa raýaty Russiýanyň raýatlygyny alypdyr. Hasabaty görä 2020-nji ýylda Russiýanyň raýatlygyny alan daşary ýurtlaryň arasynda Täjikistan raýatlary Ukrainalardan soň ikinji orunda durýar. 2020-nji ýylda 410 000 Ukrainaly ansatlaşdyrılan proses arkaly Rus raýatlygyny alypdyr. Rus pasportyny alýan Türkmenistanlaryň sany beýleki Merkez Aziýa ýurtlarynyň raýatlary bilen deňeşdirilene juda azdyr. Hasabaty görä 2017-nji ýylda 729, 2018-nji ýylda 1044, 2019-njy ýylda 1361 we 2020-nji ýylda 2451 Türkmenistanly Rus raýatlygyny alypdyr. Şeýle-de hasabaty görä Russiýa 2020-nji ýylda 2271 Türkmenistanly raýata ýaşaýyş ruhudyny beripdir. 2020-nji ýylyň ahyryna çenli Russiýada ýaşaýyş ruhudyny alan Türkmenistanly raýatlaryň sany 5115 adama deňdir. Türkmenistan ýurdu terk edýän raýatlarynyň sany barada resmi sanlary çap etmeýär.